Mar vilayatynyň ýaşaýjylary Zir-Dewil çelekleriniň öz wagtyna arasalanmadygyndan şikayet edýärler. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ençeme ýaşaýjy çelekleriň we onuň daşynyň Zir-Dewilden dolýandygyny aýdýar. Munyň bilen bagly töwerekde ýakymsyz ýsy ýaýraýar we bu ýerlerde dürli möörmöjekler, şol sanda siňekler, itler hemde pişikler üýşýär. Ýaşaýjylar bu ýagdaýlar barada häkimliklere edýän şikaýetleriniň netijesiz galýandygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysynyň maglumatyna görä, çelekleriň öz wagtyna arasalanmazlygy bilen bagly ýagdaýa vilayatyň tas ähli etrapdyr şäherlerinde duş gelse bolýar. Mar şäheriniň merkezi etrapçalaryndaky Zir-Dewil çelekleri hepdede 3 gözek arasalansa-da beýleki çelekler dolup gaty yaramaz ýs töwerege ýaýraýar. Çelekleriň töwereginde ýaşaýan adamlar öýleriniň içini şemallatmak üçin penjirelerini hem açyp bilmeýärler. Penjireni açman kaň daşardan yaramaz ýs gelýär. Bu ýs adamlaryň üstüne we öýlerini ornaýar diýip şäher ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Şäheriň Muhadaf obasynyň ýaşaýjylary hem şuňa meňdeş oňoýsuzlyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Oba ýaşaýjylary çelekleriň arasalanmaýandygyny, Zir-Dewilleriň köçäniň üstüne dökülýändigi sebäpli bu ýerden zordan geçip bolýandygyny aýdýarlar. Köçeden her gün onlarça belki de 1-200 adam geçmäge mejbur bolýar. Sebäbi bu köp adamyň işe okuwçylaryň mektebe gatnamak üçin ýeketäk köçe bolup durýar. Köçedäki Zir-Dewil çeleklerining töweregine hapalar üýüşmek bolup dur. Adamlar olaryň üstünden basyp geçmeli bolýarlar. Gaty ýakymsyz ýs uzakdan hem duýulýar. Ol ýerde ululy kiçili ağaç itler we pişikler hem üýüşüp gezmäne başladylar. Gijelerine itleriň we pişikleriň özara uruş seslerinden ýaňa ýatyp diýinjem alyp bolmaýar. Çağalar hem olaryň uruşlaryndan we seslerinden gorkýarlar. Dip efirde atlandyrylmasyllygyny soran oba ýaşaýjysy aýtdy. Ýaşaýjylar çelekleriň arasalanmagyny sorap etrap we şäher häkimliklerine ençeme gezek ýüz tutandyklaryny, ýöne netije bolmandygyny aýdýarlar. Şondan soňra olar vilayat häkimligine hem ýüzlenendiklerini, ýöne bu ýerden hem oňoýly netije alyp bilmendikleri sebäpli özleriniň çözgüt tapmaga synanşandygyny aýdýarlar. Golaýdaky angaryň eýesinden Zir-Dewil çeleklerini we onuň töweregini arasalap bermegi soradyk. Ol bir gezek bar hapalary aýyrtdy. Ýöne hapa-hupa ýene köpeldi. Nire ýüzlensek erte bir gün aýrarlar diýärler. Emma hiç kim aýyrmaýar diýip başga bir ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä, käbir oba ýaşaýjylary gündelik durmuşda emele gelýän Zir-Dewilleri nire dökçeklerini bilmän olary ýakýarlar. Ýakyp bolmaýan hapalary zey kanallarynyň gapdalyna dökýärler. Bu çäre bolmaýar. Sebäbi zey kanallaryň golaýyndaky hojalyklaryň Zir-Dewilleriň ýakymsyz ýsynyň kötenýär. Şeýlede ýakylan hapalaryň adynyň 2 gün tüterap durýar we doly ýanmaýar. Yerli häkimetler bu zatlara göz ýumýar. Dip oba ýaşaýjysy belledi. Häkimetler bu ýagdaýlaryň sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler. Azatlygyň baýdalanlar barada Maryanyň häkimliklerinden we jemaat hojalygy müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşyklary hem netije bermedi. Ýöne jemaat hojalygy müdirliginiň bir işgäri habarçymyda beren maglumatynda çelekleriň arasalanmazlygynyň sebäplerini işgärleriň ýeti ýetmezçiligi bilen düşündirdi. Iqtisadi kynçylyklar sebäpli edaralarda işgär we tehnika sany ýygyderli kemeldilýär. Bu bolsa şäheriň arasaçylygyna yaramaz täsir etirýär. Ýolbaşçylar muny bilse-de az işgärden adaty bolmadyk möçürdäki işi ýerine ýetirmegi talap edýärler. Ýöne bu talap nowsanlyklaryň döremeginiň öňüne alyp bilmeýär diýip işgär belledi. Soňky ýyllarda agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän Türkmenistanda häkimetler döwlet edara kärhanalaryndaky işgär sanyny azaldýar. Bu barada Azatlygyň habarçylary ýygyderli habar berýärler. Şeýlede ýurdun edara kärhanalarynda könüleşen tehnikalary ýygyk etmek üçin ýeterlik maliýe serişdesi goýup berilmeýär. Şol sebäpli olaryň hatardan çykyp ulanuşdan galýandygy we netijede tehnika ýetmezçiliginiň hem döreýändigi barada hünärmenler ýygyderli habar berýärler. Marda Zir-Dewil çelekleriniň arasalanmaýandygy we olaryň ýetmezçiligi barada Azatlyk soňky ýyllarda ençeme gezek maglumat taýýarlady. 2019-njy ýylyň güýzünde habarçylarymyz vilayatyň Bayramaly Vekil Bazar we Mary etraplarynyň owalarynda, hususan da Zarpçy Daýhan birleşiginde Zir-Dewil çelekleriniň ýokdugyny gurrun berdiler.